Bu gün begençli gün. Arkadagly ýurdumyzda ýene bir täze kämil, bagtly, bagtyýar maşgalaň binýady gurulýar. Bu gije diýseň garaşylan gije. Bu gije Merw tans topar toýumyz dowam edýär. Görüşýänçäk, didarlaşýançak, hoş sag boluň!